Hemejende salam, men Altın. Havarsız galma gepleşmeden 179. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümden gıyık-açık anons ve hype güýçli bir bölüm. Onu näme uzağa çekmän göni başlaýar. Klip täzeliklerine başlaýar. Elbette Söhbet Jumaýew bilen ýadyňdamy? Söhbet izli-izli täzelikler hödürläp muşdoklaryny begenlerýär. Mana benim yalan sözlerim yadımdami sen. Dostlar, endiki täzeligimiz Azat Dönmez bilen Mehri Pirgulayewadan geçenki çıkaran aýdymlary hit bolupdy. Bu aýdymam hit bolarmy? Gelin dinläp görelim. Seni görmesem bolmaz, söýmesem bolmaz. Yanımda bolmasan günüm doğmaz. Seni görmesem bolmaz, sevmesem bolmaz. Yanımda Didar Nurberdi sana yandım diye Türkçe aýdym hödürläpdir. Türklerden artykmaç bolmasa keme del berekella. Kalbini kime verdin? Ah ben sana yandım. Kalbini kime verdin? Yıldızlarımızdan yeni bir duet Hacı Yazmametov bilen Züleyha Kakayeva Maya Gözer. Yiti karaya. oğlan bolsun enayi, gözlerime karayan. Halip Aksaparov'dan bir näçe täzelikler var. Manlar gider bolsan havat şervana. Barsan salam diýgin gelsin garybam. Neler düşünün şoňa. Seni görsem aýda gaýda dilem o. Seýgoýan neler. Enfo şarjyna Şamrat Orazow bilen başlaýar. Giden utansın. Yakan utansın. Beni bilden ayıran utansın. Gözü dilden yakan utansın. Gelmez elden. Nazir Habib öňçe stilinde täzece aýdym hödürläpdir. Siravno menki näme söňe däý şonda da menki diýär. Aracıp dursan vaktan şarj belki. Yüregi sen bar gidiver sıranı memki. Endiki täzelik hip-hop söýüjüleri üçin Citizen 2022. Gecelerine cennem bilen urşan. Öz bilemem bolum maňa düşman. Göýveren keplerim kaçtı uçman. Gök gözüň ýurtdy ejel umman. DJ Bega'da öňkü stiline ýakyn täzelik hödürläpdir. Hawaryň barmy, hawaryň ýok bolsa hawarsyz galma. Yarımın akça yanağına meni var. Deniz gözüm kırpığı ok saçı altında. Yarımın ak yanağına meni var. Azat Orabadov'dan täzece aýdym ýanyňa baraýyn. Sen bardaklar sözlü canım. Men senin yanına baryan. Umutlarımı yülme canım. Men senin YouTube täzeliklerine Farhat Oraýewiň ýaş toý ýüklendi. Şu ýerden geçip görüp bilersiňiz. Gaty şowkyny geçipdir. Bugün biz Farhat Oraýewiň dowlan günde reski mini interview edýäs Farhat bilen. Nominal mikadet geçtim. Özüňiz biliberiň nerden emeligin. Неожиданно Фархат приготовил сюрприз. Yeni bir YouTube täzelik öňümüzdäki hepdeniň 4-nji güni Söhbet Jumaýew we Jeyt Nurdan bir zatlar açykya garaşyň. Indi gelýär Körneri ýatlar şarjymyza. Sahy Dursun Garajaýew, Mehribanym Käbem. Temin arzu senin kudelim üçün. Mehirden pür didelim üçün. Uykusu geçiren gecelim üçün. Huzurunda tek karzım kendece. Uykusu geçiren gecelim üçün. Huzurunda tek karzım kendece. Yeni bir Körner ýatlaly Azat Orazow ýalňyz balam. Balmadı
Men hayalim bolmadı Yapraklar saralap Gamın şimal ayladı Yok yalvardım Allah'ım almadı Gitsektim bile bolmadı Ahlap kanıyan bana Inni gelýär tesirleri okumaly şarjymyzda ilkinji tesir ýazyp bayrak gazanan dostumuz Timo telefon hyzmatlary. Salam meje Timo, işiňizde üstünlük köp sağ bolun. Bize Instagram sahypamyzdan ýazyp bilersiňiz. Inniki tesirimiz Murat ýanymda işte şoğlanlara agza bolun diýdim welin eden oklara. Altından soň hersine bir Nescafe berip agza bolurdum. Pulunu sen tölersiň bergiň badyrmaňa. Men tak öz kofýamy berip bilemok bolýan şonda da agza bolanlar üçin meje tema adyndan hasaplaryna ýatyraýarsy. Onun hasabı, kimin hasaplarını? Şu hasaplary, ýani bir adam dälle agza bolan. Dostlaryna koýsak berdi. Yine bir tefsirimiz Erkin Jeki. Meje tamamlaydes gowy Superman'e we bir like super udaç hemmäňde köp minnetdar. Yine bir tefsirimiz Tama altın azyrak semräpsiň tölemä menem üns berdim, şoň üçin diýete başladym. Kaçan gelsem ofise men açdyk gelýär. Ýa diýete başladım. Men iýmän ýelim, hiç saýamok. Ýekeçi kof. Ýok, ýekeçi kof içdim diýen. Sağadım akşam 6 daha diyecek petir kebab. Enne gelýär soňky tesirimize Almaz Tanrıberdiýew işiňizde üstünlük meje tama Hasam Halipa bagşymyz Nur Muhammed Meret fiýatlanyňyz üçin has minnetdar size köp sağ bolun. Ona näme dostlar, şeýlelik bilen bölümimiziň soňuna geldik. Şu hepdeniň 4-nji güni täzeligimiz çykýanlar, hökman gaçyrman görüň. Ona näme özüňize gowja terediň. Inniki bölümde görüşýänçe hoş sağ bolun. Bir zat ýadymdan çykdy. Like goýuň diýmändirne. Dostlar, ýadymdan çykypdyr. Hökman kanala agza bolmadyklar. Agza bolýa, hökmanam like düýmejine basalyň. Hökmanam like düýmejine basalyň. Açyrış! Yo, onu edeýin edip bolmaýar. 1, 2, 3 tak etdi bol. Ya bu mikrofon tak etmeyiz. O şu jeytnura hergede gitdi. Şu dakika wagtda. Hawa. Baýdymam hit bolar, men gelin dinläp görelim. Yandymmy? Sana yandım. Sana yandım diye. Näme towuk kete? Kelläň şey dursun. Saçlarım näme uçuşýar ayman şeýle? Ýanynda gopýa. Tükli zatlar, fenler var. Saçım kraskadym näme üçin ma hisse aýdan oğudan bolup duram da adam diýen ok. Yıldızlarımızdan yeni bir duet. Dur, vatça serede. Yıldızlarımızdan yeni bir duet. Hacı yazmam. Şeydi aydan. Sen menden hem kurusum olmamız. Ya misal hem pes sesli hem Hacı yazmam Medeva bilen Ay salam aleyküm. Yazmam Medeva diye atıyor. Giden utansın. Bu näme diýjek bolýar? Nam ýok, sokup durar. Gitmäne mecbur bırakan utansın. O zaman. Bunun altından diýis. Şey diýip yazmandyrym aýday. Yo sen doğru aýdyňyz. Ya bolsa sevdam boldy. Ve goýupdyr da, bir şey diýip ýazypdyr da. Menem şeýle ýaz. Aydym hödürläpdir. Siravno nämeseň eder, şonu da menki diýerdi. Menki aydymlady. Siravno menki mi? O näme üçin beýle? Zordan aýtdym o. Bunu aýdaýyn, menem üçin K-pop söýüji. Dinledin mi? Viladan su. Yok sepi. Yok sepi, nämeden öňüm sepeýinmi? Su mu? Hawa way. Sep niýe? Sep yok, sepi näme su sepi. Öňü bir aýdym, uğurlap ýönmelmi?
Sulsep dip aydym bara. Kim aydym? Esbitrin. Esbitrin. Allah. O aydym ha. Sulsep. Dije. Ben geplemem. Dişimi kıracağım ya. Böyle şunu aytmasam. Çok şey demesem şu söz yok. Boyacak da kalsın. Näme diýme? Boya çok möçesin. Ay dişim kırayın näme? Dişim dökecek. Ama manisiz bolýar men näme diýin? Türkçede mi anladın dişim? Ama dişim kırayın yani biraz gelişe dişim döweyin neysem bir kilekde. O tane koyayım. Super deyip öldüreydiler. Super bollum şu an öldüm. Täze